Mehriban arkadağımız tedeçi kurunan sportluğunun oturğucunun berkitleyen nurbatlarını gözden geçirdi. Devlet başlarımız eline degişi asarları alıp, uluğun hareketlerini sayılarını, onun tigirlerini gözden geçirdi. Uyguların kəbirlerini tədedemledi. Bunun özü Mehriban arkadağımızın istenlik işte bolşayalı, yüngdü duryan gözipelerin onun çözgütünü, yüreğin jogapkärçilikli çemilişýänliginiň go'bundaky suwunamagydyr. Türkmenistan'ın 4 kelek şempiyonu, hormatly prezidentimize ýokary netijeler görkezilmek üçin avtomobil sport boýunça Türkmenistan'ın sport ustad diýen ad berdi. Soňra hormatly prezidentimize Eger lafpan söýledi. Liderimiz belirlenen 57 kilometr aralygy 26 min. Çeşme sayın Hormatly prezidentimizin ahyrky ödülleriniň taryhyna Mehriban halkyna,